Yzyna geç, yzyna geç, Waçy yzyna geç. Waçy yzyna geç. Baba seňki bolanda näme? Birje minut, bir minut dur. Wagtyňy alýan bir minut. Laýk zat sorajak gel. Indi biziň 5-6 sany zadymyz bar. Spreý, ine sarma çykdy tüweleme. Ondan soň sabun, krem, garaz, şoňa meňzeş zatlarymyz çykdy. Indi galyň görgüli peýda tapýar we wideo çekýärler. Wideo çekýärler welin, ine biz haýyr gördük, ýa ysy gowy durýar, sag bol Sähra, ondan soň ýakalynyň öňüniň soňuny düýrtük, garaz şoňa meňzeş minnetdarlyk sözlerini aýdanlarynda, şoň aşagyndaky kommentariýalary okaýanda welin, ine ýokarynda Alla barda, bak Hudaý diýýän, birjesine bir zat diýip men şeýdip wideo çekdirýän bolsam, ondan soň günämi götermäň, o dünýäde hasaplaşar. Ýöne ýazylýan kommentariýalar bar aşagyndaky näçe pul berdi, näçä reklama edýäň, şoňa meňzeş şoňa meňzeş sözleri okaýan öňümden. Indi şu wagta çenli şunça harydyň çykanyna iki ýarym ýyl, iki ýyl boldy. Iki sanyja adam olara prosmotr aljak bolup Neme diý satyp meň üstüm bilen bir zat galjak bolup görgüliler bloger boljak bolup şoňa meňzeş diý satdylar men onuň hiç jogabam bermedim welin öz özleri sönüp giden iki sanyja adam çykdy ýadyňda düşen bolsa ikisem gyz maşgala birä bir aý ulandym effekt görmedim diýip çykdy eýlekisem ýene şoňa meňzeş şoňa meňzeş geç olary şolaň aşagynyň kommentariýalara hürre hemme erbet adamlar çozuş edipdir Ýöne gowy wideo çeken ýüzlerçe hatda ikiýüzlerçe wideolaň aşagynda şoňa meňzeş zatlar gaty gynandyrýan hemmesi däl ýöne umuman näme üçin bolan zady beýdýäňiz men düşündirip bildimmi näme diýjek bolýanymy hany gepem düşündirip bilmeýän on ýaly erbetlere ýöne Ýaman günämi göterýän. Öwen pahyr öwsün, dillendirýän dillendirsin. Gaýtam bir türkmen gyzyň şunýalak bir özüçe brend edip bir zatlary etjek bolşy sizi näme üçin köpüňizi gynandyrýanyna men düşünemok mähribanlar. Size döneýin. Ynanyň neme bar bir manifest diýip bir zat barda onuň ilki bilen nähili arzuwyňa ýetmeli nähili maksat etmeli diýýäň welin neme neme size jogap berýär şeý diýýär bir zat bir zatlara ýetmek üçin ilki ýüregiňi arassa tutmaly diýýär bir zady görüp bilmeli diýýär bir zat başarýan adama waý tüweleme gowudygyny malades Allajan bize-de ýetirsin diýmäni başarmaly diýýär onnoň diýýäň welin onuň yzyndan özüň ýöne göräý diýýär Köpüňizem şolar ýaly köpüňize sag boluň sözüm ýok nirde bolsam arkama dalýaňyz men ýokkam neme edýäňizem sag boluň ýöne köpüňiz çorba içmäne barýas üýşüp meň düşünmeýän zadym maý aýynyň şu gün on ikisimi näçesi şu gün aýyň bajy on ikisi biziň geýen eşiklerimize seret. Sportiwkada gidip barýas. Howa edil danny moment 17 dereje mylaýym. Häzir agşam 12 10 şoňa çenli düşýär howa ýalňyş eşdeňzok. Elimiz elimiz sowukdan gyrawlady. Hawa. Bu otopleniýalaram öçürdiler sag bolsun sitesak nemeleri ýönetimi. Hawa şo dereje üşüdýän. Allajan meni bagyşla, ötünç soraýan, sen hemme zadyň gowusyny bilýänsiň, ýöne doňduk jan Allam. Hawa, üşüdýäs indi. Men ýaly araňyzda bamy üşüdýän. Bacım, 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 gül yüzlü bacım, bacım, bacım. Her derde ilaç bacı. Bar Rozam mündüler bular. Tamam. Ýok gyz, yzyna geç, yzyna geç, waçy yzyna geç. Waçy yzyna geç. Baba seňki bolanda näme? Ilki bilýän närsäňiz şu taýsy balat akylyň. Çukuryň düşürilen ýeri. Çukur düşürdiler şu taýda. Senem alýaň Waçy. Aha. Gowja zatlar satylýarlar şu taýda. Ine. Balat şu taýsy, baladyň sokaklary. Şaýda biziň surat. Merhaba. Tanıdınız mı beni? Herhalde. Sağ olun. Öňkän gelýär tıklay. Ýöne tanamady ablady şu wagtymyzy. Çaktırmadı şu an. Durdu daha aldı deydi. Aynen. Ay, herhalde tanamady. Dil ucu deydi. Bolýar waja. Şu aýnalyň öňünde surata çişýärdik öňler gelip. Hmm. Şumy? Hani wajy tuty. Çorbany iýmek üçin nirelerden gelýär? Wajy dagy iý bilenok ýöne iý diýen iýmeňizde wajy güler ýüzüňiz gülsün. Ben çok severim. Ben de işkembe aldım. Özüni çekdirjek bolýar Özüm dagy. çekecek olamam. Bolýar çek. Çekme. Voý voý voý. Eee, biziň kiçi kakamyz. Neme? Abi hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kiçi kakamyz zatlar başlaýdy. Meselem näme bar diýip soraýar. Indi şu gazrovkalar var ne mi olsun? Gazrovkalaram var şuňa seretde. Düşes, düşes. Bir düşes de alabilir miyim? Ýuka däl o. Agzyňa atýaň tyk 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 edýär. Şo bar. Ondan soň. Ýok, sakgyjy diýsene. Aşgabatda men satýardym şolary. Sana bir şey alayım mı? Lovis mi? Ee, tatlı ne var? Hangisini istiyorsun? Ana düşes Tatlı zaten. olarak Düşes. orman meyveleri var, kavun var. Ballary, gazrovka gidýär. Ben de düşes istiyorum. Tamam. Ana. Boğaza kaç. Ama az olsun olur mu? Az yapamıyorum ama nasıl olacak? Yok yok normal yapabilirsiniz. Düşes mi istiyorsun? Evet. Baktım bacı. Ulan düşes. Bu neydi? Emzik şekeri mi? O kolonya. Kolonya. Onu avuç içinde patlatıyorsun çok güzel kokusu var. Avuç içine patlatıyorsun. Aynen öyle. Aa. Ben onu yemek Ben ya okurken bilmeyen iken bakayım. Bacım aldı yanımdan ben yemem al çok. Şöyle bak yağmur sana gidiyor. Basam basmalı mı ne? Dönýärmi näme ýerde? Seret yere koy ya üstüne bas yağmur fırlayın. Size de mavisinden mi abla? Hindistan Evet. cevizi özü. Ben ondan alayım abi. Değişik olsun diye. Koyma. Bacın içişe mi itkoşuk? Benim şunu, benim şanslarım. Bacı. Bunlar itkoşurak yasayan eken. Näme diýýärdi şu ýaşuly? Bacı horasıycılar gördün mü? Horasıycılar. Nerede? Gence bilen Roza o da iyip bilmediler. İşkembe. Ay iyiydi de ne on ýaly iyip bilmediler. Bulary e, after party nämä getirdik. Alada näme şu köftejä getirdik katliýa diýmäne. Ýöne näme ünsümi çekdi seredäýin da scena. Scena serediň de wajyla. Ben de yazayım. Scena wajy. Scenany görýärmiň? Yazacak abi. Näme ýazjak? Dünyada değil ya bu değil. Yo näme diýip ýazjak? İnsan sev, sevilmekten çok eee näme etme Allah näme etmek ister diye İnsan sevilmekten çok anlaşılmak ister. İsterdi. Belki de. Doğru okudun mu? Doğru okudun mu? Ha. Sen näme yazdın? Oku. Kocama kızdım geldim köfte yedim. Ben de şey yazıyorum. Şuna aynen çeti. 12'si. 12 05 2025 2025 Men men hemişe men men size diýmedim mi diýmedim mi diýmekden ýadadım. Hep öyle oluyor. Ne oldu? Hep ben haklı çıkıyorum. Aynen. Ben size demedim mi demekten yoruldum. Aa doğru. Yoruldum. Ben size demedim. Ben hiç demedim. kadar. Başka ýene näme ýazsam? Bolla kılım roman yazdım. What sen näme yazdın? Yapıştır. Kakra. Yapıştır. Apla. Yürücük. Näme yazdı? Näme yazdı? Yaz yaz. Her şeye bir tane Yani bir anne işte çocuklarına şey yapıyor. Güzel. Wajy gyrynsyny açan bolsa biz soran bordy. Açmadım açmadım. Grandını Açtın ha, açmadık yazdı Vacı. şu sefer. Näme ýazdy? İnşallah sağ salim çağacıklarımın içine gideyim sağman. Neyse. Uş. Al. Ýapyşdyr. Ýapyşdyr. Ana. Oldu. Güzel oldu. Daş boldy, daş Nasıl boldy. oldu bacım? Oňa seredäýdä. Näme? Salýonyjy. Türkmen salýonyjysyna seredäýdä. Näme etse? Ama azjyk alabiliriz. O kadar. Üzerine de bamya koy. Niye ben bamya yerim ya? Ine. Ay bu adamyň ýüzüniň nurlujadygyny. Suyu olsun. Nur ýagyp dur-da. Evet içerisinde su olsun ama şeysiz. Renksiz Acısız olsun. bir de. Acısız. Acısız. Renksiz acısız. Yüzcegazynyň nurlujadygyny niýen daha iyi. Ben çocukken bunu içiyordum yok abi. Çocukken bu turşu suyu içiyorduk. Bir şey şimdi içiyorum tansiyonum çıkıyor ya. Vallahi Yarım. niye? Tuzdan mı çıkartıyor baba? Ha gör. Tuz değil mi? O bünyen yapıyor artık bazı şeyleri. Değil mi? Ne kadar Evet arkadaşlar. Yine rozalar, rozalar. Güzel ama. Vay. Kovayla mı? Yarım. Arkadaş. Hadi gelin. Bugünlerde kaç tane var? Täden edäýdä haýyşt edýän. Haýyşt edýän. Gowy otur da wajy. Näme edýän wajy? Aýt. Ulan şey diyor, hani benim telefonum neydi ka Allah'can. Ayağına ayağının üstünde koyuyor. Televizyon açsın, söz açsın şey diyor. Kino göreliň. Kino görüyor, o kino görüyor. Benim yıkadım yüreğim ısıydı, uzak uzak parlayın. Hacı yatmayan mı? Benim benim pakirim yatadı, meli Yerim boşaldı, yerimde yattı. Ýa, deý diýdim. Genje diýdim. Häzir aý melek banýasyny etdi. Haw diýdim, öýsünem etdim diýdim. Haw etdi diýdi. Baryp diýdim bir kino açyp göreli diýdim. Iki gün bäri şo kinony görüp oturdym. Goýsana bajy diýdi, sen diýdi, eliňe telefon alyp saçyňy oýnap diýdi kino. Şu gün görýäs nesip bolsa. Häzir barýan Ýo, ýo, podpisçikleme ýo, iyi geceler diýen, ogşaşýan, sag bolaşýan Muňa hem bolup kino. düşünýän. Men ne ne kino gördüm. Şu Wajy men gitler. işim şuda. Siz diňe stories çekamok men Roza. Seret 10 sany işgär bar. Jaň edýär, biri dekont geçdimi diýä, biri oýuk gitdimi diýä, biri bu diýä Türkmenistanmy, oba bu. Men storiesden daşary men WhatsApp duran aga. Ynan maňa sani sen menden gaty görme. Anan, anan, anan. Görýäň özüm gowy bilýän ýa-da. Anladım, anladım şu an. Görünmeýän, kän iş edýän. Ynanyň men bar-a prosto ejem diýýär-de ýüregiňe düşeni wagt düşýär näme deýin meň işim şo-da. Gayret et, bacı, Hudaý kuwwatlasyn. Ýüzüne eşitdi gördüň nätdi? Gaýrat et bajy diýdi. Sag bol bajy göwnüňe. Siz maňa düşünýäňizmi? Yok Bora. Waç, çaý ber waç. Dur men öyle. Gezip gezip alla daş ülkesi gezýärler-de şu sagatda da bir öýe ýygnalarlarmy? Aý basma. Bolsa batıştık. Ine şular bar gapyny kakyp gidýän tonsuzlar. Aý. Aý mele. Toba etdim. Görýäň ikisini. Masalajygyma seredäý-dä. Siýmänjik gerek. Tuvalet kim açıp gitti? Aý melek açdy. Ben açmadım. Aý melek açdy. Hiç açmam onu. Sen açdyň. Ben Sen açmam. kowşum galdyr. Dur daha gel apdyrym tuvaletiň içini göreýin. Hiç zat etmändir wajy. Jedel etjek wajy. Ýok, men ýakdym ine, hiç zat etmändir. Pamugyň günäsini göterdiň, razylyk al indi. Razylyk al wajy. Günäsini göterdiň ana.